Türkmenistanyny ýurdun we halkyň bähwitlerini, hukuklaryny goramaly, kanunlaryň berja edilmegini üpçün etmeli, harby gullukçylaryň, hukuk goraýjy işgärleriň barha ulolýan yetmezçiligi hökümeti uly alada goýýar diýip Adatlygyň habarçysy we çeşmeler habar berýär. Bu yetmezçilik paýtagtyň ýokary kujaýlaryny çuň köküren beýik para daragtyny hem ırgylladýar diýip Aşgabatly çeşme aýtdy. Adatlygyň habarçysy häzir häkimiýetleriň ýurdun bir zaman girmesi aňsat bolmadyk harby institututyny okuwçy öldürýänliklerini habar berýär. Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň 1993-nji ýylda döredilen harby instituty häzir aýdylmagyna görä okuwçylary mut para peşkeşsiz kabul edýär. Adatlygyň çeşmeleriniň sözlerine görä, harby gullukçylaryň yetmezçiligi harby institututyň işgärlerini harby bölümlere aýlanyp abituriyent gözlemäge mezur edýär. Harby institututyň işgärleri etgerlerden paýtagtdaky harby instituta okuwa girjeň barmy diýip soraýarlar. Eger bar bolsa häzir aýdyň mut kabul edýär. Ýok, hujulum, ýagny ene atam bilen maslahat etjek diýseňiz, bir hepdäniň içinde ofitserleriňize aýdyp bizi bilen habarlaşyň diýýärler. Dip anonimlik şertinde gurlaşan esker aýtdy. Adatlygyň söz kötdeşi öz gulluk edýän harby bölümini harby institutda okumagy höwes bildirýän eskeriň tas ýokdugyny aýtdy. Harby gullukçy bolaýynmy? Institutu mut alýarlar diýip öýleri bilen habarlaşan eserleriň ene atalarynyň ählisiniň beren jogaby meňde sırak boldy. Adamlar ogullaryny bu institutda okutmak itilemeýär. Dip esker adamlaryň ýagdaýyny düşünýänligini hem sözüne goşdy. Ene atalaryň käbiri, ýok, gullukdan geleninden soň seni daşary döwletleriň birine ýokary okuwjaýyna uğratjak. Hem okarsyň, hem isläp öýüp pul uğradarsyň. Öýlenjek puluny jemlemeli. Sen harby gullukçy bolsaň, öýlenmäge puluň bolmaz. Soňam iş üstü bilen ol vilayetden beýleki vilayete gidip hemislik ýaşaýan ýeriň bolmaz, jaýyň bolmaz diýse, beýlekleri gönüden göni ýok, daşary ýurtlara gidip isle, onsuzam saňa bil baglap garaşyp otyryp diýýärler. Eskerleriň käbiri enatasynyň harby instituta girmek teklibine pul berjek diýselerim bolýar diýäýme diýip tawşyranlygyny aýtdy. Bizem ilgun ýaly iki togly bolsa-da öz başyna jaý talaly. Ýygyňda jigleриň bar. Hujulugy eklemek seniň boýnuňa. Harby instituta gireniň üçin pul berjek diýselerim razylaşaýma. Gidip daşary döwletde isläp öýüp puly ber. Ýaşap otursumuzy bilýäňä diýdiler. Dip esker häzir öz gulluk edýän harby bölümindäki ofitserleriň arasynda hem işden çykyp daşary ýurtlardan iş gözlemegiň aladasyny edýänleriň azarlygyny aýtdy. İşgär yetmezçiliginiň hukuk goraýjy edaralary, polisiýa bölümlerini hem ul alada goýýanlygy habar berilýär. Habarçymyň ýazmagyna görä, häzir il arasynda ýangyn söndürjü bolup işlän adamlary polisiýa, ýol gözegçilik gullugyna iş alýarlar. Ýaş, harby gulluk tamamlanan oglanlar hem polisiýa edarasyna iş alýarlar. Öňki ýaly 5000 Amerikan dollaryna däl. Häzir 2000 Amerikan dollaryna hem işe durup bolýar diýen gurrunlar ýaýratylýar. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan hünärmeniň aýtmagyna görä, polisiýada işlejek adamlaryň azalmagynyň düýpli sebäpleri bar. Kanun goraýjy bolmagy höwesçiň adamlaryň içinde 3 arkasynda türmede oturan ýa-da oturup gelen ýakyn garyndaş bar. Şol sebäpden olaryň kanun goraýjy bolup işlemek höwesleri ýanýar. Beýleki böleg adamlar bolsa, bu işte gargyş alyp işlänimden gidip söwda edenim gowy diýärler. Polisiýa bölümindäki işgär yetmezçiligi, hukuk goraýjy edaralarda işleýän we aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlaryň tasdiklamagyna görä, işden çykyp daşary ýurtlara işlemäge gidýän hukuk goraýjylaryň köpelmegi bilen bagly. Howa hakykatdan hem işgär azalyp barýar. Köp işgär daşary ýurda işlemäge gidýär. Munyň sebäbi uzaklygyň plan tapşyrylýar. Düzün bolan adamlary tapmaly, protokol doldurmaly, ýa-da para alyp, alan pullaryny başlyga bermeli. Üstüňe ýüklenen protokol planyny dolup bilmeseň, ýa-da eliňe radar alyp, her günkü getirmeli puly getirmeseň, onda sen iş başarmayan adam bolýarsyň. Dip işini ýitiren polisiýa ofiseri soň özüniň odal saklan, protokol ýazan ýa para alan adamlarynyň gözüne iň erbet adam bolup galanlygyny gurrun berdi.
Arkadagda urulyan Kaşyň mesçide ilatdan pul toplamak işi dowam edýär. Häkimetleriň ilatdan pul toplamak boýunça işleriniň bir bölegi döwlet edara karhanalarynyň üstü bilen geçirilýär. Büdjetden aýlyk alýan türkmenistanlylar öz zähmet hakyndan bir bölegini tapşyrmaga mejbur edilýär. Hususy işgörlerden hem pul talap edilýär. Şu günler Balkan vilayatynda tas äkli büdjet edaralarynyň işgärlerinden we yerli telekeçilerden Arkadag şäherindäki mesçit gurulşy üçin pul tapşyrmak talap edilip Maliýe Serişdesiniň Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky haýyr sahawat gaznasyna geçirilmeligi habar berildi. Bu barada Azatlygyň yerli çeşmeleri 29-njy iýulda habar berdiler. Hususan da büdjetçilerden talap edilýän puluň muktary 350 manatdan başlanýar. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça 100 Amerikan dollaryna barabar. Tomusky din zalysdaky mugallimlary, polisiýa we saglyk işgärlerine dusenbe güni jaň edilip iş yerlerine barmagy soradylar we alýan aýlygynyň mukdaryna görä 350 manatdan 500 manata çelini gazna pul geçirmegi talap etdiler. Dip Balkanly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Pul toplamak boýunça bu çäre prezidentiň aýal dogany Oguljahan Atabaýewanyň hut özü gözegçilik edýär dip ýene bir Balkanly çeşme şol sebäpli ýekeje pudak hem çetde galmaz ýaly edaralar pul geçirenligi barada maglumat bermeli edildi diýdi. Onuň sözlerine görä pul tapşyrmak talaby dürli edaralarına şol sandy harbiýlere we medeni guramalaryň işgärlerine hem doýdurylypdyr. Arkadagdaky mesçidiň düýbi Ahal vilayatynyň baş mesçidi hökmünde 2023-nji ýylyň ýanwarynda Gurbanguly Berdimuhammedowyň görkezmesi boýunça tutulupdy. Döwlet medeniýetine görä ýurdun iň uly bu mesçitleriniň biri 30.000 adama niýetlenýär. Umumy meýdany 34,5 hektara deň bolup ol bir wada 15.000-den gowrak adamyň namaza durmagyna mümkinçilik bermeli. Mundan başga mesçidiň 1500 adama niýetlenen sadaka jaýy we 97 metr berentlikde sin ediş meýdançasy bolmaly. Resmi maglumatlarda bu ägirt binanyň bahasy agzalmady. Emma onuň howandarlygy mätäs çagalary kömek bermek boýunça Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky haýyr sahawat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna guruljakdygy aýdylypdy. Oguljahan Atabaýew bu gaznanyň vitse-prezidenti. Türkmen News neşri bu mesçidiň gurulşygyna çykdyjylaryň 400 million dollardan geçýänligini habar berdi. Gararsyz neşriň bu gurulşykdan habarly çeşmesine salgylanyp ýazmagyna görä, kädir bu ýerde güýçli depkinde barýan işleriň çäginde mesçidiň golaýynda Gurbanguly Berdimuhammedow üçin niýetlenen mavzoley hem gurulýar. Maglumata görä mavzoleýiň bahasy agzalman binalaryň ikisiniň de ajaýyp boljagy we gymmat bahaly daşlar bilen bezeljegi bellenýär. Bu maglumatlary resmi taýdan tasdiklap bolmady. Arkadagdaky mesçidiň gurulşy barada soňky günlerde döwlet medeniýetinde çap bolan maglumatlarda 26-njy ýylda Gurbanguly Berdimuhammedowyň arkadaga baryp mesçidiň gurulşygyna sin edenligi aýdyldy. Hususan ol mesçidiň gurulşygynyň türkmen raýatlarynyň we daşary ýurtlularyň goşondy bilen gurulýanlygyny aýdypdyr. Emma goşondy haýyr sahawat serişdeleri we sowap işe goşon dip atlandyrypdyr. Resmi habara görä Uly Berdimuhammedow mesçidiň gurulşygyna goşont goşýan adamlara öz minnetdarlygyny bildirip, olaryň ýollarynyň açyk boljakdygyny aýdypdyr. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar meýletin diýilip görkezilýän bu işiň mejburlykdygyna öňse çekerler we özlerinden pul tapşyrmagyň talap edilýänligine nägililik bildirýärler. Ojypsy aýlyk alýar. Arkadagyň hümmmeti we mescidiniň gurulşy üçin pul bermäge mejbur bolýar. Bizden pul talap edýänçe öz ýegendir garyndaşlarynyň ogurlan millionlarça dollarlaryny getirip öz isleglerini öz hasabyna kanagatlanyrsa bolmazmy? Aýlygymyzy ol aýdan ol aýa zordan ýetirýäris. Dip Balkanly harby aýtdy. Balkanly dindarlar hem haýyr sagawat üçin goşondyň adamlaryň öz islegi bilen we artykmaç pulu bolan ýagdaýynda berilmelidigini belleýärler. Halkyň iýjek çöregini ýarym edip gurulan mesçit Hudaýa da makul däl dip Balkanly dindar aýdýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar ýurtdaky işsizligiň, aç çagalaryň, gedaýçylyk edýän çagaly eneleriň we garrylaryň aýlygyny alyp bilmeýän we çörek aladasynda peshili azyk nowatlarynda durýan adamlaryň halkyň ýagdaýyndan habar berýänligini belleýärler. Arkadagdaky mesçidiň gurulşygyna ýurdun dürli künjekleriniň ýaşaýjylary pul tapşyrmaga mejbur edilýär. Şu aýda Ahal vilayatynyň büdjetçilerinden hem pul toplandy. Türkmenistanda mesçitler ýyzyna gurulýar. Dürli vilayatlarda
ýerde täze kaşaň meçhitler gurulan soň destine täzeleriniň düýbi tutulýar. Muňa ýyllar boýy ilatdan pul toplanýar. Döwlet edarelerinde işleýänler öz zähmet hakynyň belli bir bölegini dürli maksatlara şol sandy meçhit gurulşygyna tapşyrmaga mejbur edilýärler. Garşy çykanlara işini ýitirmek haýbat atylýar. Halkara derejesinde Türkmenistan öz raýatlarynyň dini azatlyklaryny we kanuny hak hukuklaryny berk çäklendirýän ýurt hökmünde tanalýar. Ýurtda dinçiler dürli ýyzarlamalara tedewar edilýär. Şeýle-de döwlet dini öz syýasy maksatlary üçin ulanýar. Meçhitlerde syýasy wagzlar edilýär we Gurhan bilen bilelikde türkmen ýolbaşçylarynyň awtorlygynda çap edilen kitaplar okulýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump'ın Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'a hüjümlerini bet etmegi üçin goýulan möhleti 10-12 gün içerisinde gitgaldandygyny aýtmagynyň ýany Russiýanyň Ukraina garşy täze raket we dron hüjümlerinde azyndan 20-den gowrak adam öldü, onlarça adam yaralandy. Trump 28-nji iýulda eden çykysynda Putin'den lapkeç bolandygyny aýdyp, Russiýa bilen Ukraina arasynda paragçylyk şertnamasyny baglasmak üçin 2 hepde öň beren 50 günlük möhletini hasta gitgaldandygyny ma'lum etdi. Bu paragçylyk tagalalarynyň 7-9 awgust töwereginde netije bermelidigini aňladýar. Kreml täze möhlete gönüden göne reaksiýa görkezmedi. Emma Russiýanyň öňki prezidenti häzir Howpsuzlyk Keňeşiniň başlygynyň ornbasary Dmitri Medvedev 29-njy iýulda eden çykysynda Trumpy Russiýa bilen ultimatum oýnuny bet etmäge çagyrdy. Russiýanyň soňky iň agyr zarbalarynyň biri Zaporizhia tewtine degdi. Oblastyň harby administrasiýasynyň başlygy Ivan Fyodorowyň aýtmagyna görä, bu tewte dolandyrylýan howa bombalary bilen zarba uruldy. Ukrainanyň türme gullugy hüjümleriň Zaporizhia tewtindäki Bilenko owasynda yerleşýän düzediş koloniýasyny hem nysana alandygyny habar berdi. Hüjümde azyndan 17 adam öldü, 82 adam yaralandy. Partlama türme binalaryna we goloýdaky ýasy saýlaryna zeper etirdi. Yara alan ähli kişä gyzagly medisina kömegi berilýär dip Fyodorov aýtdy. Ukrainanyň Dnipropetrovsk oblastyndaky Kamyansk şäherinde raketa zarbasy birnäçe bina, şol sanda bäbekana we başga bir hastahana zeper etirdi. Hüjümde 2 parahat ýaşaýjy öldü we 5-si yaralandy. Olaryň arasynda ýagdaýy agyr 2 denan bar. Olaryň biri göwreli. Dnipropetrovsk tewtine urulan başga bir zarbada atudy ilatyň arasyndan bir adam helak boldy. Sol bir wagtda Ukrainanyň harby güýçleri giýjanyň dowamında Russiýanyň birnäçe tewtine garşy uzak ağırlykly zarbalar bilen jogap berdi. Ukrainanyň harby howa güýçleri Russiýanyň Rostov, Kursk we Belgrad şäherlerindäki harby infrastrukturalary, howa bazalaryna we ýangıç ammarlaryna onlarça dron we raketalar bilen zarba urandygyny ma'lum etdi. Russiýanyň Gorunmak ministerligi 5 tewtiň üstünde 74 Ukrain dronunyň ýok edilendigini aýtdy. 4-nji ýylyna giren bu uruş dowam edýän mahaly Ukrain resmiýetleri we adam hukuklaryny goraýjy guramalar Russiýanyň raýat nysanalarına edýän zarbalaryny uruş jenaýetleri hökmünde häsiýetlendirýärler. Hasaxanalar, ýaşaýyş saýlary, elektrik beketleri we belki raýat etgalarynyň nysany alnandygy baradaky deliller artýan hem bolsa, Kreml raýat nysanalarına bil kastlaýyn hüjüm etmeýändigini öňe sürmegini dowam etdirýär.